Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün häzir bize edil laýyk ýary geýje 9-njy maýdan 10-njy maýa geçilen gün ýa sagat. Näme men geýje çykyş edýän? Sebäp şu 9-njy maýda, 8-nji maýda bolup geçen ähli siýasy wakalary. Bir ýerik jemläp, soňra size şoň netijesini aýtmak üçin garaşyp oturdum. Esasy garaşanmyň, hani Türkmenistanyna şol ýeňiş bayramyna başlanyp harby parat geçirilýärmi ýa ýokmu diýen waka bilen baglanşykly boldy. Onu gelin bir wakany bir ujuny çöşläp başlasak, bir aprel aýynyň ortalaryna ýüze çykdy. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Zelenski'den talep etti. Sen hava Donetsk'in tavsır, onu tavsır, ok atmaň beset, raket atmaň beset. Sen de bize kol çaktı, ýeňilişiň boyun aldy. Olam yok, men ona çök geldim. Biz öz döwletimizi, öz ýurdumuzy, öz toprağımızı. On bir adamynyň 1 metriniň hiç kime bermekçi dälip aýtdy. Onu bermäge de onu hiç şeýle ne konstitusiýa boýunça, ne kanun boýunça, ne de prezidentlik wezipesi boýunça onun hiç şeýle hak we hukuk ýok. Şol sany parlamentde de ýok, şol sany halkda da ýok. Referendum geçirildi. Şu territorial bolýa Orsiýada baş edilýände de halkda da oňa hukuk ýok. Näme üçin? Ukraina halkynyň 4 milyon 800 min diýip aýdylýar. Gel şol 5 milyona deňeli 5 milyon ýyla şuň bozgurlukda Ýewropada başga döwletlerde ýaşap. Şolar ýurduna gelýänçe ýa şolara ses bermeklik mümkinçiligi bolýança bu zatlar geçirmeklik mümkin näme? Şol sany prezident saýlawlaryny geçirip bolanak ýa-da parlament saýlawlary. Sebäp ýurtda uruş gidipdi. Ine gysgaça şu mesele şeýlere ýöne soň Putin öňün 8-nji martda bagışlan 8-nji maýda jaňa diýe Donald Trump bilen görleşe aýtan hany täsir et Zelenski men şol 7-nji maýda jaňa diýe 8-ne 9-ne parahatçylyk geçirildi. Ýöne oň ýanynda ýene bir zat boldy. Putin öz başyny özü yglan etdi. Aý ne diýdi 8-nji 9-njy maýda atışyk bolmalylar, Ukrainada şuňa boyun bolmaly, Moskwa tarapy ýeke okam atylmalylar. Zelenski çykyş edip aýtdy. Atylmalylar bolsa, siz bizden sorap şu zatlar soraman bizden yglan edýän bolsaňyz, onu bizden hem size karşılık bilen teklip bar. Näme üçin biz 8-nji 9-njy maýda atışygy ýatyrmaly? Gelin ine aýyň 5-inden 6-njy maýa geçilen geýje sagat 12-de Ukraina tarapy besediýär, ýaragullanmany ýa Orsiýada tarap şol raketler atmany ýa-da dronlar goýberler. Sizin şoňa kaýyl bolun. Ondan 6-sy, 7-si, 8-i, 9-y geçer, belkim 10-uny şu ýaraşygy ýa şulalaşygy ýa ok atışmalygy bir dowam etdirerdi. Ýok, Putin öz sözüni gögerçek bolup, ýok, men oňa razydan onu ýema Amerika Donald Trump'a jaň edýär Amerikan prezidentini. Sen şunu Zelenski'nin mecbur etsek aýyň 9-nda men bir parady geçireyim. Olam Zelenski teklip edýär, sen şunu ýol ber koy, paradyny geçirsin şol. Zelenski oňa bolýar diýdi ýön. Öz başyna şonu öz peýdasyny ýa halkynyň peýdasyny diýip aýdan ýa Ukraina peýdasyny teklip bilen çykyş etdi. Ol aýtdy, "Hawa 9-njy maýda şol Moskwada ýa-ni şol Gyzyl meýdançada ýa-ni Krasny ploşatda şoň perimetrine, şoň bermesine, territoriýasyna Ukraina tarapynyň ýeke bir dronum raketa da atylmasyny buyruk berdi. Şu parat geçirilýänçe. O galan Orsiýanyň territoriýasyna agdanak diňe Moskwa, olam diňe şol Putiniň geçirjek bolýan şäheresiniň möswerindäki territoriýa ok atmalygy öz goşullaryna buýurdy. Ene şeýdibim dün walyadan ýary geceden geçdi bol. 9-njy maýda Putin şol öz isteýän paradyny geçirmäge Zelenski'den Trump'ın üstü bilen razylyk aldy. Bir gülkünç
gülkünç ınınar ýagdaýda bular 20-nji ýylda biz Kiýewi 3 günde basyp alar. Kimma o taýda uruşar ýalyp, ondan märsi bolup gürleýän adamlar 4 ýyldan geçdi uruş. Häzir hem alyp bilen akly deme şu bar alanlary 22 göterim territoriýasy Ukraina. O ýylla birowan basyp alýar, ondan märim bilen edibiljek işi ýok. Eger atomny ýa-da ýadro ýaragyny ullanmasa, onu ullansa da onu bütün dünýä uruşa girecek. Oňa da Putin hem oň töweregindäki oligarklar hem milyard dollarlar ol Ýewropada başga döwletlerde basylyp goýulan adamlarym düşünýär. Bolsa da şu ýadro ýaragyny ýa atomny uruşa ýetmän 9-njy maýy geçirdik. Indi 10-njy maýyň birinji sagatyny Ýewropada kadam basdyk. Ýurtdaşlar şu sene bilen hem gutlamagy men özüm boşluk hazap edýär. Sebäp egerde şol ýadro ýaragy partladyran bolsa, onu belki biz bu dünýäde görüşmezdigem hiç birimiz. Sebäp global bütün dünýä uruşy turjakdy. Ondan geçdik diýil. Indi näme üçin şol Putin'i şol 9-njy maý ýa-da şol parat geçirmeklik hökmany diýär, zerur diýär, şonu özüne şol öňüne kalkan edip tutýar, bütün dünýäniň öňünde. Men şu barada siz bilen biraz görleşmekçi. Men onu düýün öňüne aýdyp bilerdim, bu pikirler bolu ýörni görýäňiz her bir öýde, her bir maşgalada diýen ýaly şol geçen şol 2-nji jahan uruşuny ýa biziň öz aýdşymyza görä beýik watançylyk uruşuny wepat bolmadyk maşgala ýok. Ýa uruşda ýitirim bolan, ýa ýitip galan, ýa maýyp bolup gelen bu tillak en atalarymyzyň çeken jewr her bir maşgalada bardy we duýulýardy. Indi şol biziň ata-babalarymyzyň hormatyna, şolaň ýeňişini biz elmedem başaryp hormatlap gelen nesil, men nesilim. Menden öňkü nesil, ya men çağalamam şoň ýaly paýdy. Ýöne şunkun şol 22-nji ýylyň ýani 24-nji fevralynyň märi Orsiýet ýanky Ukrainanyň üstüne doly hüjüme geçip goşun girdenden soň bir bayramçylygyň ýemesi hümmeti, gymmaty, hormaty ýa gadry biziň kalbymyzdan ýitip gitdi. Ben diýsem ýalňyşmy, ýöne häzir men sebäplerini size düşünüp bereyim. Eseredin, bir minut başla. Şuňky ýagdaýy ýa şuňky ýeňişi ýa bayrama gelmeden owul biz bir taryhy men size ýüzlendirmekçi bolýan ýa bile şu taryhy siýasat etmäge çagyrýar. Seredin. 1939-njy ýylyň İlat ýazywyna laýyklykda 1940 we 41-nji ýyllaryň aralygyny 41-nji ýylda eýýam diýip aýdaly Türkmenistanyň territoriýasyna ähli ilat sany şol türkmenler, orta, Ukraina kim bar bolsa Ermeni, Azerbaýjan şolaryň hemmejiginiň sany 1.200.000 1.300.000 adam aralygyny eken. Faktlar emmejikler men size şu mal faktlar getirip aýdyp otyryn. 41-nji ýylda uruş turdy. Ondan näme? Bir şu taýda onu öýlerim hana şunun watan satan kanalyna öýleräýdi otyr Türkmenistanyň aýna şol uruşa 300.000-dan gowrak adam gatnaşdy şol uruşa diýip. Onuň hemmejigini meýletin ýaly görkezýär. Mun yalanlygyny men size häzir subut etip bereyim. Seredin, şol uruşa gatnaşan adamlaryň sany 300.000 bolsa, 300.000-dan geçýär diýip aýdylýar. Wepat bolanlaryň sany 87.000-dan geçýär. Diýmek, 3-den biri diýen ýaly 4-den birine köp bolýar, 3-den birine azrak bolýar wepat bolanlaryň sany. Ýöne şol uruşdan dolanyp gelen maýyplary, müjripleri, näsaglary hasaba alanda soň olaryň tez wagtda ölüp bitip gitdi-de. Onu şol gider uruşa giden 300.000 adamdan o sinasy sag bolup öz maşgalasynyň arasyna dolanan ýa
maşgala gurnap çağı önesilöndüren adamlaryň ýa ýigitleň sany ol 100 000 da ýetenek. Men nämeden bilýänmini? Men şol uruşdan soň 11 ýyldan soňra dünýä inen men çağı kamam soň 60-njy 70-nji ýyllarda da şol uruşa gatnaşan adamlaryň köpçüligini gören adam, ýaşular diňlän adam, toýda, tomukda şolaryň arasynda oturup dädem bilen baramda şo ulagym asyp diňlän adam olan görrüňlerini. Şolaryň köpüsi şo maýyp bolup gelýän aýaksyzlary şol ýanky agaç emede tileskada oturup özlerçi elleri bilen ýanky şeýdip şonu sürerdiler. Aýaklary ýok, aýagyň ornuna da şol tileskanın üstüne bir yumşorak bir güppü mi zat düşäp şol galyn aýaklary ganjaryp durmady ýaly şo butlary zady. Şolary paratezem ýokdy. Elsizlere gelip olara paratez beren ýok. Ýani şo aýaksyzlara şol sürçenekledip çykyp bilen ýerine olam näme bu Türkmenistanyň asfalt ýol barmy o döwürler. Götürüp köçe çykarardylar şol fakirleri ýylda bir gezek şol parada ýa-da şol balnisa giderlerine. Ýok, tamam şol öýüne otur garantky ýalyk bol. Şeýdip ölüp gitdiler şo uruşyň veteranlar. Men bilýän ol adamlar görem sen aýdýan. Bilem sen aýdýan. Şolar ene şeýdip ene Türkmenistana akidilen, uruşa akidilen 300 000 adamyň üçden biri wepat boldy. Den ýarsyň ýaly ýygyny wepat bolarlardan soň galanam bilen maýyp möjürip bolup geldi. Men şolary 80-nji ýylyň ahyryna çelli gören adamlar, bilen adamlar, ýaşular, hormatlanan adamlar hemmesini. Ýöne ol köp sözli adam däl, bir uruş barada, bir gülüp ýa-da bir begenip görrüň beren adamlar ýok. Kan görrüňem bermezler, howa boldy şeýtdik, ene ýeňdik. Şular ýaly gaty kyn boldy, siz bir görmäk werin, ogullam balalam diýip ýaşular şeýdip ýyzlanardy bilen. Enne şol uruşa şol Türkmenistanyň 1.300.000 adamdan 300.000 erkek kişi akidilen bolsa siz bir gözegiňe getirip görüň näçe prosenty bolýar. Enne aýtdyk 4'den biri 3'den biriniň aralygy bolup durdy. Ya 3,5-1. Uruşa akidilen. Ýöne egerde şol döwür umumy ilat sanyny, ýani şonu goý 1.300.000 diýip alaly. Şom içinden çağalary, zenanlary, garrylary aýyrsak diýmek bolar umumy ukyply ilatyň, ýani zähmet çekmägi, maşgala saklamagy, çağı öndürmägi ukyply ilatyň 75 göterimi uruşa sürülen türkmenlerden ýa Türkmenistandan. Ene azy hakykat. 75 göterimi. Ene genosit Türkmeniň garylmagy ýa ene ajala buyurulmagynyň bir görnüşi şol. Göktepe'den soňra ene şu ýanky ikinji jahan uruşy. Bular uruş akidilerine de öňünden öwredilip ay taýýarlanyp akidilen zat ýok. Haýdan hay 2 tane diviziýa döredýärler. Türkmenistan atly diviziýa. Bir pikir edip görüň, ýurtdaşlar näme şumar 20-nji asyrda ýaşap otur. Atly diviziýa ýani gylyç bilen ýa-da ol arkandaky bäşatar bilen uruşulýan döwür birinji jahan uruşuny degişli. Ýa ondan öňki uruşlar. Täpden garşydasyňam atly ýaragly gelýär sen garşyňa. Birinji jahan uruşuny ýa topoklary bardy, beýleki bardy. Şondan garylýan ýanky atlylar gatykän ýöne. Ikinji jahan uruşuny Gitleriň garşysyna oň mehanizirowany ýa-ki tanklarynyň brana tehnikasynyň artilleriýasynyň garşysyna 2 tane Türkmen diviziýasyny ahal-teke atyny ýomudatlaryny takyp uruşa uğrady. Kim ol murtuny pişe ýal edip ýören Semyon Budan diýip bir marşal bardy. Sovet saýyn. Ine şol uğrady. Ay ine bizine atlylar bolup bular ýeňer alar diýip. Ine uruşa baranna bular hemmesi şuň kuň sözü bilen aýtsak mesarupkadan ýani eti welýän maşanyň geçirli. Ol oğlanlaryň, ol ýigitler, ol atlaryň, o bedewleň hiç bir ýygyna gaýtyp gelene.
Sen o tankın arasında ne edip görüşeceksin o atın bilen. Sen barmakan kırıp yıkkalır pulemyot bilen. Ya artilleri topu oku bilen. Ine şeydip Türkmenleri ine uğunu edip Mesarukku'dan geçirdiler. Etu edip bağışlan. Ine şon için şu vefat bolurluğun sanının köplüğü şonun bolupdur. Onun ine bärik dolan gelýäs bolsa uruşdan soňra näme bar bärde? Ine ilat sany şol uruş ýyllaryna men biraz statistikany berjek bolýan size. 41-nji ýylda Türkmenistanyň ilatynyň sany her ýylda 12.000 adam köpelýän eken. 12.000 adam köpelýär. Emma 42-nji 43-nji ýyllarda şol san 7.000 adama gelýär. Şu ýankyny ýigitlerimiziň frontu ya uruşa akydylmagy bilen bir 7.000'a gelýär. Emma bir 44-nji ýylda bir 3.500'a gelýär. Näçe dip sorarsyňyz? Täp ol 41-nji, 42-nji, 43-nji ýyllarda uruşa akydylan ýigitler ýygyny nesin goýdy da biraz hiç bolmany. 12.500'dan 7.000'a bir geldi. O 7.000'dan hem azylyp 3.500 adama geldi. 44-nji ýylda bar ösüşi çağı dogrulan Türkmenistan. Emma soňra uruş gutaranyň soňra 46-njy ýyl ýazgysy boýunça ilat sany ýene de 12.000'a 15.000'a çykypdy da köpelýär her ýylda. Indi şeyde bizine 89-njy ýylyň ilat ýazygyna geleli. Şu taýda teret uruş gutardy. 45-njy ýylda häzirem 89-njy ýyl baýdýar arasynda 49 ýyl wagt ýatyr. Şeýdermi? Ya 44 ýyl, 44 ýyl. 44 ýyl wagt ýatyr arasynda şu 44 ýylyň dowamyna ilat sanymyz zordan dyrmaşyp ol hemme milletler ol iki sany harby dibiýdi bar SSR'ň şular bilen alanda ortlar Ukrainalar beýlekler. Şularyň umumy sany 3.860.000 adam boldy. 1989-njy ýylyň ilat ýazygyna. Soňra SSR ýykylanma 91-92-nji ýyllarda Türkmenistanyň territoriýasyny 600.000'dan adam, gowrak adam terk etdi. Ortlar, Ukrainalar, Belaruslar, Ermeniler, ýene-ýeneler Türkmenler gitdiler göçedi. Kimse Orsiýada, kimse Ukraina, ýene Azerbaýjan, Ermenistan tapawdy. Demek şol ýanky 3.860.000 adamdan 600.000 gitdi. Demek Türkmenistanyň umumy 3.200.000 adam var. 260.000 adam. Ondan bir SSR ýykylynyň gününiň wakasy. O haramzada Niyazham şol emme Suriyali Azatlyk radiosyna tema gozuldy da şu döwür. Aýyna umumy sany 5 milyona ýetmeýän döwletler ýa milletler dünýä derejesinde döwlet ýa-da millet diýip hasap edilen akdy. Bilem şonu eşitip urtup 2 ýylyň içinde Türkmeniň sany 5 milyon 200.000 edip berdi. Nezeredin? Ağlauçuluğun başını yerden başlanıyor. O da 3 milyon 860.000 600.000 yurdun daşına göçüp gitti ve ata vatanına eser yıkılansan. Sol 3 milyon 200.000'dan bular eyyam 2 yıl geçip geçmen 5 milyon 200.000 dik korkuyor. Üstüne 2 milyon osyalı pesemden. 2 milyon değilen zat ne mi bi? Teredin? Sol da urun gaziyetlerine ta şu maço 2000 niye söyleyense 2005-nji 6-njy ýyllaryň statistikasyny bular statistikan berenak yapdylar Niyaz'ın döwründe. Yani o samsyklaryň eden bir işi var, akylly işi. Her ýyl aýyna 105.000 çağı mektebiň bosogasynyň ilkinji gezek ädip 1-nji klasa gitdiler diýdi. Bize şol ýeterli. Diýmek her ýyl Türkmenistanyny yani 105.000 çağı mektebe gidýän bolsa diýmek çağı dogrusu 110.000 diýip alaly sebäp mektebe gidýän çağda çağı ölümi köp bolansoň ol ölýär.
Medisina hyzmaty bolmaly. Ine şeydip bular yalan sözläp başladylar. Enne şol 105.000 dip alalım gelin yurttaşlar. Her ýyl 105.000 adam mekdebiň basagasyndan nätle çağırlar. Ýöne galan milletiniň deň ýarşy ölüp dura. Diýmek şo 105.000-dan 50%-ni aýranda da 50-55.000 adam köpelýär her ýylda. Ýöne olam ýok bizde. Näme üçin? Onu maýdy. Şu mahal bizde bar bolan maglumata göre onu anykdal ýöne şol 90 göterim hakykat dip aýtsa bol, Türkmenistanyň orta ýaş, insanyň orta ýaşy şuňky 46 ýaş. Muny 3 ýyl, 4 ýyl ozak benim kardeşimiz kemini ýagny Merdan Muhammed aýtyp berdi ýurdun içinden maglumatlaryny laýyklykdy. Diýmek şol 105.000 çağa 7 ýaşynda mektebe gidýän bolsa 46 ýaşam orta ýaşdan ölýän bolsa 46 ýetmän diýmek ýar söýle 46-dan 60-a ýetýärliňe bilelikde hasaplandy umumy san 46 bolýar. Diýmek bärde orta hasapdan ilatyň 50-70 göterimi her ýyl ölýär. Doglan çağdan hasap alsa galany ölüpdi. Şoň üçin bular soňra hokka çykardylar. Aýna Türkmenistanyň ilaty 7.200.000 boldy. Bu akla sığmajak sanlar. Yalan sözleýär. Eger de şol şuňky aýdylýan sanlardan, maglumatlardan çen tutsak, ýurda daşyna çykarlardan, şolaň şaýatlyk etmeginden çen tutsak, şuňky Türkmenistanyň içi bilen daşyny bilelikde alandy, ýagny Türkdemi, Ukrainada, Orsiýetde işläp ýaşap berilýär alandy da biz şuňky 3 miliona ýetemiz. Şäherler boşap galy, owalar aslynda boşap galy, bir topar etraplar ýapyly, gum içinde ýanky bir dağ içinde owalar tozup gitdi. Hemme kişi şol bir ýerde bir iş ýa çörek tapylmaz mykadip ulrak şäherlere etraplara göçdiler. Ondan saglyk bolmansaň adamlar ine bejergisi kesellen ýa ýa aýdaýl ana 19-njy ýylda ýanky bir duran virus zararly. Ölüp gidip öti olan hasabyny öýredýänim ýok. Ine şoň üçin şu inni men ýeňi şaýragyna getirjek bolýan adamlar. Ine onun daşgaryny ine özlerim aglaryny doldurup aýdyp otyr hana watan satan programmasyny dinlesen biz ozalan bilýär bu zatlary. Erkeklerim de fronta gitdi. Genallarym şaýlarym ýygyna galdy. Ine şol genallarym görkezden gahrymançylygy şu uruş ýyllaryna şu öz boynundaky, egnindaky, döşündaky altyn we ýanky kömüş şaýseplerini fronta kömek diýip tapşyrdylar. Şoňam umumy sany 9200 kilodan geçýär diýmek 9 tonnadan köpürek. Şoň üçin şuňky bilen ýanalamyzda ol gadymy ata-babadan gelýän şaýseplerini ýoklugy. Hepimizin fronta diýip tapşyrdyr, onu gör bak nira ýok etdiler, nira görüm etdiler. Allah'ım bilsin. Ýöne şonu Türkmen zananlary döşünden sıpırıp koparyp bana fronta ýeňiş üçin tapşyrdylar. Şo beýik ýeňişimiz üçin. Ene. Ýöne hani şol frontçylar, hani şol frontçylaryň ýygyna galan zananlar ýa eneler. Kim şolar atmat adyny tutýar ýa bayrak gowşurdy. Degişli terdäki bayragy men gözüňe tutýar. Bular diňe ýygyna ýanky bir tyla galan zananlar ýa çağırır, olar elleri boş gowşurup oturanlar. Hatta ejem pahir aýdardy, şol ýanky 14 aý diýýärse bize şo ýakty aýly gijelerde şo depe gum depeleriniň üstüne çykyp şo aýly akşamlarda da ýanky jorap bilen 50 dokardyk diýet. Ýa örerdik diýip frontdakylara. Diýmek o taýda da hiçbir hil adamlaryň rahat güni ýok. Şu hemme çykat front üçin bilen ýeme bardy. Şagyr şoňa da bütün halk islese islemese gidýärdim, akdylýärdim. Onuň öýlerinden ýanky adamsymy, dogunymy, oglumy
uruşa giderler. Hani oğluma bolsa niptik guru diýerdi. O taýda oğluna barýan, başga bir geýýäm, ýa ýetenek fronta o belli däl. Ýöne şular ýaly arzuwlar bilen Türkmen janarlarymyz fronta kömek ederdi. Indi şolara hormat goýulan ýeri barmy diýilen mesele bar. Seredin 2024-nji ýylda Türkmen tarapynyň yglan etmegine görä ýaşagyna laýyklykdy ol maglumaty ynanyr ýalylar men onu da aýdy. Türkmenistanyň territoriýasyny uruşa gatnaşan ýa tilla şo uruşa hyzmat eden, kömek eden zenalar gözüňe tutulýar. Şolaryň umumy sany 33 adam diýip aýdyldy. 24-nji ýylda mundan 2 ýyl ozar. Indi bu mümkin. Şolardan bir ýaşulyny oturdupdyrlar, egine de penjek geýdiripdir, bir kisan ordeni bar. Ol öz ordenimi ýa o getirip o penjek oň egine atdylarmy? Oň şuň kun ýüzden geçýän ýaşy barmy, ýokmy? Men bilemek, özüme göremek Türkmenistanyň ýaşy ýüze ýeten ýaşulyň barlygyny. Iki ýeke garrylarymyz ýa kempirlerimiz ýaşap biler, 90 ýaşany bilýänmen. Ýöne ýüze ýetdiler diýsem men inanarlyk däl. Uruş otoral wärim şuň kun 81 ýyl geçdi. Şu uruşyň soňky ýylyny doglan çağılar şuň 81 ýaşyndaky ýaşullar bolmaly. Äseredin ekrana bir haramzady hökümetin çykaryp ay frontyň veteranlary ýa ýygyna ganyr aýallar diýip çykarýan menden duşum ýa menden bir ýaş ol ýa 4-5 ýaş geç o saçynyň agyran bilen ol ýaşynyň ullukalygyny aňladan şoşula halkyň gözüne çöp atmak üçin oýun bolýan bir siýasy oýun. Ol bir. Ikinciden bular aýdýa şol 33 adama mysal getirin häzir. Şol ýyl dünýäni geçen ýylam mene beýik ýeňsiň 80 ýyllyk ýubileyine de bilen bagyş edeni, şo bar galan adamy ählisine $10 ýanky ýeme sowgat. Jem $10 kredit görün. Olam 33 tane veteran ýa frontda hyzmat edenden anlamy. $10 hasaplasan şolar hemmejigine berilen sowgat $330 bolýar ýurtdaşlar. Siz şunu öljekmi ýa şunu göljekmi? Bu nähili haramzadalyk. Bu nähili şol biziň ata-babalarymyzyň mertebesini depelemek bolýar. Özlere milyard dollarlyk üstün otur. Ene bize şu durmuşy şu güni uruşup öz janyny pida edip, saglygyny ýitirip, çağalymyz, akdyklarymyz bagtly ýaşasyn hep faşistin garşysyna çykan adamlar hormatyny şular şeýdip mertebesini tutýarlar. Ene Türkmeniň tragediýasy nirde? Bizde däl. Şo biziň ata-babalarymyz şeýdip bulan mertebesini ýere sokarlygyna. Ene faktyda. Bugun bolsa 24-nji ýyldan 2 ýyl geçdi. Bir garryny oturdupdyrlar 3-4 tane piýadan garşysyna. Ne oň ady bar, ne familiýasy bar. Ýaşaýan obasyň familiýasyny özüne aýdyp berin. Eger şol hakyky falşywda ýa uruşa gatnaşan veteran bolsa, men halkyma başyma egip şondan ötünç soraýyn. Ýogsa men ol biriň penjegini ýa ordeni dakyp oň döşüni halka alamak üçin ortada oturtman. Ola bolýa şuň bir ýaşyl erti indiki ýyl olamýar. Onda siz näme käkelecek? Şuň ana ol watan satan programmasyny seretdim boli. Oň dogmasy gidip Krasnovodda bir ýa ýük gatna diýen gämi diýmäde dilim matana ödülim marana ona bir ýöne köýje sadajy da çoň ýaly gämili Orsiýadyň Volga derýasyny her günni eýlek beýlek 100 sanaga ýa 200 sanaga geçýär. Ol bir atomly ledakol bolsa ýa bir aýdyl bir 10 etaj 20 etajlyk bir turistler emesi gämisi bolýan bolsa onu bir 4 milyardlyk zady herekete getirip Türkmen halky syýahat etjek. Ýok. Ol bir üstüne bir 100 tonna 1000 tonna ýüklenjek bir gämini goýupdyrlar. Onuň men Türkmenlen bejerenlerine inanmak, hemme masterlary Orsiýetden getirilen bolmaly. Olam kimiň ýüküni ýa daşamaly?
Şu Türkmenistan'ın içindeki haritleri Orset tarafa çıkarmak için kurulan yani. O anırdan Türkmen'e harit getirmek için kurulan zat yok. Indi iyidine geçelim bilen yankı näme durdum. O indi so seredip bolyan zadı. Bärde şuun o yankı Vatan Satan programmasyny ay ine sol kahramanlığın arasında bizim önemi arkadağımızın atası görlähet o yankı bir Berdi Muhammed annaýyp hem ine kahramançylyk görkezlerden biri diye. Ay duru atıňyzy beýdip ýeke satman. Ataly ol. Hani aydın Berdi Muhammed annaýyp näme kahramançylyk görkezipdir frontda ya uruş ýerlerinde. Haýsy ýerde kim bilen gulluk edipdir. Hanımın bir yankı uruşdaky bolan eden kahramançylyklaryň taryhnamasy nerede? Görkezin halky. Yok, bular so inni bulanam atasy, garratasy bolýar-da bir yankı Gurban bolýan dogmasyn. Hamany bu uruşy ýeňelleriň hataryny. Ýeňen bolsa han açynda arhiwlerden görkezin şo materiallaryny. Nerede gulluk edipdir? Haýsy frontda? Kim bilen? Näme hemen fiilaglar var. Han on suraty fiilaglar bilen düşen hemme fronta ýekde bardy. Näme üçin onu ýok, onu goýmandyrlar. O mektepdäki düşen bir suraty var, mugallim bol. On hemme kişen başarýar. Ýöne şutaýda da ýenem halka alýarlar. Eni şonu ýumorlamak üçin bir iki taraply siýasy oýun oýlandy. Men onam size aýdyp berin şuň. Başlan bir mun. Yani 19-njy ýylda Covid keseli başlandy. Hytaýdan geldi soň Ýewropa ýaýlady. Bolanyň bütün dünýä hereketini ýatyrdy, samolyot uçuşlary ýatdy, otlar gatnanak döwletleriň arasyny her kişi öz territoriýasyny ýapyp beklep başlady. Şol döwür onsoň 20-nji ýylyň 9-njy maýynda Orsiýadyň şo döwürki Goranmak ministri Sergey Shoygu Aşgabatda uçup gitdi samolyoty bilen. Nämemiş? Ine şol Berdi Muhammed annaýypyň gulluk eden polkunyň gyzyl baýdagyny hemde şoň gahrymançylygyny bagyşlap ýani Orsiýat hökümetiniň şuun ýani 20-nji ýylda bagyş eden bir demirçegini ýani medalyny gaýdawsuzlyk üçin medalyny äkidip şol Aşgabatda gowşuranmış, onu muzeýde goýanmışlar diýen ine resmi tarapy bir mesele. Hema bular şol gahrman bolmadyk adam gahrman edip görkezýärler. On bilema haýsy polkda uçotda durupdyr. Şoň baýdagyny getirip muňa goýýarlar. O baýdak diýilen adam bir gyzyl mata ýüzüne näme salan ýazandy gelişmänli bolýar. Muny goýup dur, ýöne muň aňyrsyny diýenden başga zat ýatyra ýurtdaşlar. 19-njy ýylda men näçe edip aýtdym ozal o Türkmenistanyň ýokary tiýillikde ýa aýdaýly ýokary gatlykda uçýar reaktiv samolyotlary dolandyrmagy ukyply saglygy mümkinçilik berýän uçurmalar ýa ýigitler Türkmenistanyň aslyny ýok. Türkmen ýok. Beýleki milletler bardyr, hana bir ol çarjaly Orsiýat kosmosa düşýän ol orta Türkmenler millet boýunça. Emma Türkmen ýigitleri ýok. Indi şol ýemede Aşgabatyň etegindäki Aktepe harbaýra duranmar. Men beletde bulan hemmejini. Onuň şu taýda orslaryň eskadrilyasy dur. Eskadrilya diýmek samolyotlary, uçurmalary, isterbitelleri. Onu haçan ullanýarlar şo ýerde. Haçanna şol ýemeden bular 9-njy maýda parat geçirenle Gurban Bolu bilen oglu tepeden samolyotlar uçýar, harby samolyot. Hamany Türkmenistanyň bir ýanky harby goşuny uçýar diýip. Ýok, o taýda bir Türkmenistanly ýok, hemmesi Orsiýatlaryň uçurmany, olaryň ýemen Moskwaň etegindäki Kubinka aerodromynyň uçurmalary. Mende fakyt bar, men şoň üçin arkaýyna aýdýanym. Ondan şular 19-njy ýylda ýemeden Orsiýatdan şol Kubinkadan ýeme uradýarlar. Tehnikleri
Yani şol samalyotlara hyzmat edýän tehnik emeler, bilermenler bardy, injenerler zatlar. Şolary aşgybada uğradýarlar, ýeme bir Aktepe şo taýda orsun samalyotlaryny taýýarlamaly. Samalyoda elmedam hyzmat etmek gerekdi. Türkmen o samalyodun haýsy tarapyndan girmeligini bilen harby samalyot diýmek. Orsiýetden getirýärler. Uçýaram orsiýet, şoňa serenjan berýänam orsiýetden emmesi harby işgärler. Ondan şular gelipdir. 19-njy ýylyň şol ahyryndan başlap şol ýanky Kabitde eýam olar Türkmenistanyny işlerini gutorup ýygyna çykyp bilen aklar orsiýeden. Näçe aýlap. Indi şolary çykarmak üçin, halat etmek üçin, hiç kimin bilmesin, şolar Türkmenistanyny orsiýeden öz harby tehnikasyna hyzmat edýär ýa şolar bejerýär diýip bildirmejek bolup, indi soýguny bir bahana bilen indi Türkmenistanyň şol baýda gowşurmagy medal bilen uğradýarlar. Ýygyna gaýdanda da şol Aktepe'däki hemme injener tehniski sastawy soýgun samalyotyna ýüklep bilen Moskwaga getirdiler. Ine bilen oýnaýan siýasy oýuny ýurtdaşlar. Men ýöne kaýraýdym, ol bir alaja, mulaja goşun bilen bize hiç açan watanam, döwletem, ýurdum saklatma diýip. Bular eýam ýetjek derejesine ýetdiler, ýurdu dargatdylar. Türkmenistany gorumaga ýekeje ukyply polkom ýok şu. Ol dibide barada görüňem etmäli. Hani ene şuň kuny donup geler. Men ýörete garaşdym diýip aýdan hali başda. Han bu harby parat. Her ýyl aýagyny tapyrdatyp alaja, mulaja goşun bilen o 15-20 sany ol atam döwründen galan raketalar bilen, artilleriýa snariatlar bilen parat gurunýardyr. Hani şolar nira ýitirim boldy. Bulan hemmesi şo 22-nji ýylda Orsiýet Ukrainanyň garşysyna çoluş edenler hemme jeri ýygynalyp Orsiýedyň üstüne Ukrainanyň garşysyna uruş uğradyldy. Yok şu mahal şol yaraglar. Şu atam döwründäki yaraglaram ýok Türkmenistanda. Bar bolsa görkezdiler, men bir kil ber şolary gyjalyp berip otyny çykaryn tehnikany. Ay diýeli şol atam döwründen galan poslap ýatan hiç derege yaramaýan 5-10 san tanky snariat atybilýän toplar çykaryp biler. Ýöne olardan derek ýok. Onsoň 20-nji asr ol ýanky ikinji jahan döwrüne uruşulýan yaraglardy peýda ýokdugyny görkezip otdy. Asla bolmajagyny. Şoň üçin Orsiýet şuň küneseli Ukrainany basyp alyp bilenok. Sebäp şol atam döwründen galan yaraglar Ukrainanyň üstüne sürdi. Ukrainalar ýanky häzirki modern zaman yaraglar bilen ýagny dronlar bilen bilen harby tehnikasyny diri güýjüni mana ýok edip otdy. Ene dünýäde iň şu mahal güýçli goşun dünýäde onu mana Donald Trump Amerikan prezidenti boyun aldy. Ukraina goşuny bolupdy. Endi men pikir edýän oturup. Ýurtdaşlar biz hemme boşu suratlyň üstüne oýlanmagy. Şu mahal ol aýdaly Owganistanyň Türkmenistanyň üstüne çözelişe edilse ýa-da Eýranyň aýdy. Näme bar bizde goranmagy? Hiç zat ýok. Eger bilip goýun şonu. Hatta şol biz göwni ýetmezçilik edip aýdýarsa ka mahal aýyny Taliban kellesi selleli balaklar patyrdatyp berdi. Ýöne olaň uruş tejribesi bar. Eýem 4-5 nesil gözüni açyp göreni uruş 77-nji ýylyň Sawur rewolýusiýasynyň başlapda aprel rewolýusiýasy 77-den beri hasaplan näçe ýyl geçipdir. 4-5 ýeme nesil ölme. Şoň üçin olarda uruş tejribesi bar. Olara ýanky şol Amerikalılar gaçyp çykany hem ok yaragyny goýdy diýen ýani. Olaň elinäki tehnika Türkmenistanyna ýok, aslynda bolmany. Ene bizim ýurdumyzyň daşky gurşawy ýa-da goragy ene şu lellimlen elinden. Onun için o taýdan iýdil zady ýa goragy aslynda garaşyp oturman men ýyllar boýa aýdyp gelýän. Ene bizim düşen ýagdaýymyz şol. Şoň üçin şuň kun harby parat ýokdur. O taýda ýygynak geçirdik, bu taýda beýtdik, oňa sowgat gowşurdyk diýip. O sowgatlarym halkdan ýygnap gowşurma edipdirler, olam bar.
Şu bir adam bermeli soğudum, özlerine pul tapmansan ya kıskanyp edýän oýlar. Hey, beýle zat bol, bir binamyslygym çägi bardyr. Şol adamlar dälmi şu wefat bolarlar ya, urusdan soň ejir çekip horluk görüp ölüp gitdiler. Hiç birine de iýdil medisina hyzmata edilmedi şol. Ona aýtmak gerek. Ýaşullamy süýrenip soňky demine de öýüne ölüp gitdiler. Şolary keselhananyň rowa görmediler, köp berlerdi ya köp halatda. Hemme kişi o paýtagtda ýaşana. Indi şolaň iýdini götermäge, ya şolaň eden gahrmançylygyna hakykatdan hormat goýmagy. Hiç şeýle, bularda ne utanç ne haya bark. Öz halkyň içinden dönük dörenle şeýle bolýar ýurtdaşlar. 9-njy may geçdi. Men her ýyl dogrusyny aýtsam çağalykdan 9-njy maýa garaşýardym. Hep şol mahrem ýyldy ýaşular bir gelip bir başyň sypalany da han ogullyp adyň tutanydy. Monça bolýardy. Oň döşünäki orden medallar ýylpylysy ýa şaňyrdysy bizim gulagymyza oglanlara owaz bolup eşdilýärdi. Olam sözü gulum, balım, oglum diýip bizlenirdiler. Şeýle mahrem ýaşullamyz bardy. Urşu görür. Sinasy yaralanma bolsa dilleri şirin şolaň. Olar öllü gitdi, ýetdi. Ýani biz şolaň ýygyny galan nesile? Näme üçin biz şolaň adyny isnat getirýär? Näme üçin biz şolaň mertebesini degişli derejede tutup bilenmiz? Özümiz owarram. Nähil bolsagym, ýani şol adamlar biz üçin jan berdi. Ondan şuun kuun ýandy. 9-na ýerden turdum. Ozal her ýyl şol 9-njy maýa gabat gelenine ilk aşamdan arzu edip ýatýan erti parat bolar. Ertine ýaşullamyz gelir, bizim parada gatnaşar, el çarpar, onu görür, bunu görür. Aýdym-aýdarlar, kim güler, kim ağlar, urşuýatlap. Şu 9-njy maýda men üçin bir ýas güni. Bayramçylyk duýgusy ýok duýbanyň. Hamana şu men ýüregimde saklap oturan, beslap oturan sylagymy, hormatymy, guwanjymy, begenjimi bir hanana orsiýet aldyda syşdy oturberdi. Şuňa da hemme döwlet, hemme millet essere girýärler köpüsi haýyl boldular. Ana ýemak Özbegistanyň, Kazakstanyň prezidentlerini şotaýdy, Jonkorp ýa Honkorp oty. Bilemek atalogy näme üçin barmy diýe gitmedi, bahana tapandyrlar. Ana şeýle şol. Indi seredin Putin agdyny oldup görülýär. Bir ýyllar eýem şol elmeden bilen ýemesi ýani siyasi yarağı diýip aýdyna ullanýany ine biz Germaniýany ýeňdik, biz milletler, döwletler halas etdik. Ine ors halky beýik, ine ol beý. Dogrumy şol? Gelin şuň üstüne bir duralım, soň gutaraýyn. Bagyşdan uzagragam çekip. Gelin daşky Gurşowaýdy alalım. Şo Hitler faşizmine garşy koalisiýa bardy dünýäde. SSR'de daşyny akyly. Ine aýdaýlyny Polşa, Çekoslowakiýa, bular faşistleriň garşysyna dik duruşup uruşan milletler. Ondan daşgary aňyragyny alsak, ine asan bir uruşun gutarmany 2 ýyl golay wagt galyny Amerika, Angliýa göni diýişdiler. Soýuz goşun bolup SSR tarap bilelikde, ýani Germaniýa tarap hüjüm etdiler. Amerikan goşullarym, Ingliz goşullarym deňizde zatdy. Ondan Amerikan şol Lend-Lease diýen kömegi bardy. Lend-Lease näçe şol döwrüň pululyny ölçülerinde näçe onlarça milliard dollarlyk kömek. Tanklar, maşinlar, samalyotlar, iýmit, eşik, garyd bir ýerde bir zat bar bolsa Amerika şol Sowet Soýuzyna uğratdy. Ýöne o barada men nesilime ýazylan ýa aýdylan zat ýok. Ýöne inni arhivler açylany görnüpdi. Kimiň näme iş edeni. Ondan daşgarynym ozalşa nemisler bilen ýa-ni faşistler bilen arkalaşyp işleşen döwletler bar.
Olar haýyp bar, ne şu taýda men bilýärlem Italiýa, Fransiýa, Wengriýa. Bular mene 44-nji ýyldan başlap Finlandiýa. Bular hemmesi soň nemislara garşy çykyş edip başladylar. Ine bir ýene-de bir näse döwletler, ine bir daşky gurşak. Daşky koalisiýa, şol Sowet Soýuzyna, ýagny biziň halkymyza bolan kömek. Ine öz içimiz alýar. Olar bir çetde öz içimiz alýar, biz ine SSR'de 15 tane respublika. Hemmesem şu uruşa gatnaşan, hemmesem şu uruşda öz pida veren adamları var. Kimde 1 milyon, kimde 2 milyon, kimde yarım milyon. 1 milyon 300 miňe ýetmeýän Türkmenistan 300 miň adam uğratdy şu tak. Derege yararlyk erkekler 70-75 ötürmeni. Ine şeýdip biz indi 15 respublikada Nemisiň garşysyna söwüşdiler. Ine Orsiýadyň ölçüni alýar. Orsiýa Federasiýasyny 72 milletin wekili ýaşaýar. Men millet sanyny aýtmaýyn, wekillerini aýdy. 72 milletin wekili ýaşaýar. Şolaryň hemmesi faşistin garşysyna uruşan adamlar. Her milletten wekil bar. Kimden 10%, kimden 50%, kimde 90%. Ýöne şo uruşa gatnaşarlar. Indi seredin. Şolaryň hemmesini alýan daşky gurşawy, ýa-ni bir 15 respublikany hem Orsiýadyň ölçünäki 72 dürli milletin wekilini alýan bol, şolaryň içinde Ors milleti ýa Ors wekil bir bolup dur. 90 tane milletin wekiliniň içinde bir millet, bir wekil, ýa-ni Orsiýa şuň kun özüni biz ine esasy ýeňici diýip, ýeňiş bizinki diýip yglan edýär. Biz halas etdik diýip bütün dünýä. Senler Sowet Soýuzy beýleki döwletler bilen bilelikde halas etdi. Şoň içinde uruşa giden menem ýurtdaşlarym 300 miňden gowrak adam. 87 miň şo taýda kellesini goýdy uruşda. Ýene-de şonçarak adam maýyp bolup geldi. Näme üçin biz bulary gowanmalar, begenmeler, adam tutmalar, Türkmeniň ortasy näme kemýer bar maňa düşünürüm. Şo orsyň tarapyny tutýarlar, men size sonra berýär. Aýdyn. Näme sartykmaz? Onsoň şo uruşda esasy ezil çeken milleti halky aýtmaly bolsa, ine şol Belarus bilen Ukraina şolaň milleti gyrly köplens. Şol ikinji jahan uruşunda. Frontlara seredip görün. Şol faşistlaryň garşysyna uruşulan milletlerin sanyna göre front döredildi. Frontlar 4 front Ukrainanyňky, 2 frontdan Belarusyňky bolmaly, ýalňyşmasam. Orsiýet fronty boldum şo taýda. Ýok. Näme üçin biz iki ýeke düşman gözýärdi? Orsyň öz general Vlasov dälmi? Gitlere bar hyzmat edip öz armiýasyny döretdi SSR'ň garşysyna. Näme üçin o barady şu Putin çykyş edip aýdama. İçimizde ine Ors milletiniň içinde ýa-ni bir haýynlar bardy. Öňkü uruşda. Bugun uruşy degmäli, onu hemmemiz görüp oturdy. Ýöne Türkmen generaly barmy? Öz halkynyň ýa döwletiniň garşysyna çykyş eden. Ýok. Gaýtam şo öz halkyny gowrap çykyş edenler basmaçy diýip atlandyrdylar. Haýsyna alay. Ine biziň ters ykbalymyz ýa ters täleýimiz şundan ibaret ýurtdaşlar. Innem bugun Putin biz ýeňdik de biz allyk. Belan sapyny aldyň sen ýeködüň. Bütün SSR'ň halky Mesarupkadan geçirildi. İki tane atlı diviziýan ýogadan şol güne murtun pişgeýal edip oturan Semyon Budenny. O Marshal Zhukov diýilýänem şol öz buyrugyny ýerine ýetirtmek üçin 10 miňlerçe, 100 miňlerçe adamy şol Mesarupka uradan. Olar taryhy wakalar aslany görnüp dur. Bugun internet mümkinçilik berýär, her birimize bilmäli. Ýurtdaşlar, bir zat boyun almak gerek. Biziň hiç birimiz enemizden doğamızda şu zatları bilemizak. Ýany şu arhivler açılıp başlandy. Doğrusyny aýtsam, şol SSR'ň medallarynyň köpüsinde şol Georgowska lenta diýdi. Şol sary, gara
zorluk çekilen mata, şu medalın ýokary çetirmek. Şu mata, yani gökdepen basyp alynanyna döredilen medalyň ýokarsyna şu matadyr. Men şunu bir 3 ýyl ozal bilip galdym şoň şeýledigini. Şondan soň men öýümde olan Georgi lentesi ýok, medalym ýok, gerekkä. Men halkymy basyp alan, men halkymyň gany döken milletiň ýa imperiýa näme men lentesini götereýin ýa şo medalyny, gerekkä. Gerekkä. Şoň üçin aýdýan men şuň kuň özümi şular ýaly bir gaty erbet oňaýsy ýagdaýda duýýan. Bir tarapdan biziň neslimiz günäkärdir. İkinci tarapdan jogapkärçilik biziň boýnumuzdadyr. Gitjek ýerimiz ýok. Ya boyun almaly. Biz öz jellatymyza hyzmat edenligimizi, edip oturarlygymyzy döwlet ýa millet bol gelecekde de näme boljagymy belli däl. Eger şol Orsiýetde Putin ýaly adamlar oturjak bolsa, dat türkmeniň gününe. Indi şonu men anyk bilýän. Şonu aýdyn diýdim. Bagyşlan wagtyňyzdan uzagraga çekdi ýurtdaşlar. Ýöne sizni şu mahal bizi Ýeje sagat 1-den geçdi diýmek. Sizde Türkmenistana ýa 5 bolandyr. 1 sagatdan öýrersiňiz, turarsyňyz, görüň, okan. Özüňize gerek netijeni çykaryn. Men öz bilenimi, öz görýän zatlary siziň dikkatiňize ýetirdim. Bolýa ýurtdaşlar, sag bolun, sag oturuň, hemmäňiziň öýüňize sağlyk.